Assalamu alaykum hormatly tomaşaçylar, gaderli aýdymsaz söýjiler we dinleýijiler. Bugun hepden ýegşenme güni iýun aýynyň 9-y Türkmen we tele aýlymyna siziň sabarsyzlyk bilen garaşyp tomaşa edýän gepleşikleriňizden biri bolan jany aýdymlardan, jany owallardan düdülen owallar sağlaşynaty ýetişimiň täze sany ýaýlama çykdy. Elbetde Mehriban ýeşärine gahrman arkadamyň taýsy tagallasy bilen döredilen Türkmen we tele aýlymyň şeýle-de edit arkadamyň ak patasy bilen paýtagtymyň görküne görk goşup oturan Aşgabat seýilgähine ýerleşýän Aşgabat Meden Dinjaş merkezi bilen owallar sağlaşynaty ýetişimiň bu täze mewsumyny bilelikde taýýarladyk. Elbetde şu gepleşigimiz bilen yurdumuzda tanalyan täze ýüzlerde hinler öz okuyup başarnyklaryny bir aýdymsazda görkezip bilen tilsimlerini biziň gepleşigimizde jany sesle ýerine ýetirýän aýdymlarynyň üstü bilen öz dinleýijilerine, teletomaşaçylarymyza ýetirýärler. Bize şeýle uly mümkinçilikleri, şeýle sahnalary, studiýalary taýýarlap, şeýle gyzykly gepleşikleri halkymyza hödürlemäge bize uly mümkinçilikleri döredip beren gahrman arkadamyza gepleşigimiziň başyna çäksiz alkyşlarymyzy aýdýas goý. Gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Edit arkadamyzyň saýatyna Türkmenistan Rowaşlyň watany bilen ajaýyp elimizde hemişe ýurdumyzy bagtyň aýdymy ýanglansyn. Mehriban ýeşär şeýle ýaşy arzuwlar bilen biz gepleşigimize çykyş etsek, bugünkü Marw vilayetinden gelen halkymyzyň söýüp dinleýän aýdymçylarynyň biri Batyr Muhammedow özüniň sadanlary toparlayan bilen gepleşigimize gatnaşýar. Batyram gepleşigiň dowamyny owadan aýdymlar jany sesli üçin ýerine ýetirip berer. Edil häzir Batyr biziň studiýamyza gelmäge taýýarlyk görüp otyr. Biziň Batyry sahnamyza çağırmasyat. Batyr Muhammedow sahnamyza gelip biler. Sadanlar hem teletomaşaçylarymyzdan bilen Batyra garaşýar. Gepleşigimize hoş gördük. Hoş geldiňiz. Ýerine geçip oturup bilersiňiz. Ene bugün hepden diýinç güni. Sizem bugün sadanlar bilen biziň gepleşigimize gatnaşýaňyz, gepleşigimiziň üstü bilen dinleýijilere owadan aýdymlary ýerine ýetirip berersiňiz. Biz ýene öýle gepleşigimize hoş gördük diýäs. Sağ ol Bemrat. Menem şu gepleşigimize çağıranyň üçin ýa ikinjilik çağıranyň üçin köp tawaltyny aýdýan Siz geçen ýyl geldiňiz gepleşigimize, bu ýyl ilkinji tapar gelýär. Ähli sadanlaryň adyndan öz adymdan owalar sağlaşyny gepleşiginiň döredijlik toparyna köp tawaltyny aýdýar. Bizi şeýle eşreti zamana ýetiren, bizi şeýle ajaýyp ýurtda bagtyar ýaşatýan gahrman arkadamyzda da köp tawaltyny aýdýar. Goý Mehriban prezidentimiň jany sag bolsun, başy dik bolsun, ömrü uzak bolsun. İl yurt bähwet tutýan işleri elmide ama rowaşlyklara ýetdi. Köp sag bol Batyr, arzuwlaryň hasyl bolsun, size de üstünü arzuwlaýar. Gepleşigiň dowamyna owadan aýdymlar dinler, ýörite dinleýijilerimiz tarapyndan size bir näçe soraglar bar, sorag jogap alşar. Ýörite şahyr dostumyz Kerim Halifden gelen tapmaçalar bar, tapmaçalar sahypamyzdan gepleşigiň dowamyna size bir näçe tapmaçalary hödürler. Diýjek bolýany Mehriban tomaşaçylar gepleşigiň dowamyna owadan aýdymlar, şeýle-de gyzykly söhbetler size garaşýar. Şonuň üçin başga ýaýlyma geçmeden türkmen owadyny owallar sağlaşynaty gepleşigimize tomaşa etmeli. Gepleşigiň başyny näýle aýdym bilen başlamakçy. Gel gün söhbete geçmeden öňürti söhbete gyzmadan öňürti bir dinleýijiler üçin owadan aýdym ýerine ýetip ber, näýle aýdym aýdyp bermez. Bemrat, her bir insanyň durmuşynda ýatda galan pursatlar bolýar. Meniň durmuşymda has ýatda galan pursatlaryň biri abaza milli syýahatçylyk zolugyny hut gahrman arkadamyň öz öňünde daşary ýurtly aýdymçylar bilen bilelikde bir sahnada çykyş etmek bagtymy seretdi. Şol sahnada ýerine ýetiren aýdymym, haçan ýerine ýetirsemem, edil şol pursatym ýadmasalya, edil ýaňy ort geçen ýaly. Mümkin bolsa gepleşiginiň başyny şol aýdym bilen başlaýyn. Bolýar, ol aýdym bir gepleşigimizde hasam bir öz bolşy badalga bererim kadip umid edýäs. Gepleşigimiň bir hasam gyzygyny artdyrar, hasam şowugyny ýetirir. Gelin onda Mehriban ýeşär Batyr Muhammedowyň ýerine ýetirmeligini ýanynda men. Şol aýdymy uly höwes bilen dinläli.
Eger duygularım olsa uzakan hem necesi seninkidir edibim. Şu dünyada denge seni söyürün, yüreğimi erkim bile alanım. Kara gözlerim gözlerine döneyim, yakan aşkın öçürmük edibim. Akar sular aytmadı mı, uçan kuşlar aytmadı mı, hiç yüreğin sığmadı mı, yanında men, yanında men. Akar sular aytmadı mı, uçan kuşlar aytmadı mı, hiç yüreğin bilmedi mi, yanında men, yanında men. Bolsun eger karşımda seni değilim, çeksem sevgilim tergülüm nedeni. Menin sevgi derdimin sin dermanı, diyecelerim ünlüdürüm ediydim. Şu dünyada denge seni söyürün, yüreğimi erkim ele alanım. Kara gözlerim gözlerime döneyim, yakan aşkın öçürmük ediydim. Akar sular aytmadı mı, uçan kuşlar aytmadı mı, hiç yüreğim bilmedi mi, yanımda men, yanımda men. Akar sular aytmadı mı, uçan kuşlar aytmadı mı, hiçbir yürek sığmadı mı, yanımda men, yanımda men. Akar sular aytmadı mı, uçan kuşlar aytmadı mı, hiç yüreğim bilmedi mi, yanımda men, yanımda men. Akar sular aytmadı mı, uçan kuşlar aytmadı mı, hiç yüreğim bilmedi mi, yanımda men, yanımda men, yanımda men, yanımda men, yanımda men, yanımda men. Mehriban ileşer, hormatly tamaşaçylar, biz o wagtlar saat sanatly işime dowam edýäs. Edil siz şu wagt ina Batyr Muhammedowyň ýerine ýetirmegine gepleşimden başyny Yanımda men. ýanynda men diýen söýgü aýdymly gepleşimde jany sesse diňledik. Indi Batyr, ýürüýte bir näçe soraglar biz size taýýarladyk. Mümkin bolsa şol soraglar size ýetirmek istäýär, sizden başardyňyzdan şol soraglary öz pikirleriniz bilen jogaplandyryp bilersiňiz. Ilkinji soragym şeýle, adamy ruhdan düşürýän ýagdaýlar bolýar. Şol ýagdaýy nädip ýa-da näme bilen ýeňmeli? Näme pikir edýär? Benim murat, men pikirimçe sunwatda üstünlükli günlerin kemelmegi ýa-da döreden işin tankytlanmagy sunwat işgärini ruhdan düşürüp biler. Şeýle ýagdaýda men pikirimçe öz-özüňi höwüslendirmegi başarmaly. Meniň bu işim üstünlüksiz çykdy diýip özüňi gorkawrmazdan gaýta irinsiz zähmet çekip kamilleşip täzeden ul üstünlüklere ýetmek arkaly adam öz ruhuny dikläp biler. Düşnükli. Onu bizim size şeýle bir ýagdaýlara düşeňizdi, näme? Ýani gaýdyşyňyz ýaly irginsiz zähmet bilen kamilleşmek bilen täze aýdymlar, eserler döredip, näme? Bir hasam bir öňe gitmekliňizi, hasam bir dinleýijileň göwünden turjak aýdymlary döredip, bir hasam şu sunat ýolyna uly meşgullyga eýe bolmagyňyzy tüýsüremeden arzuwlaýar. Gel gepleşimi diýene daýdym bilen dowam edelim. Näme aýdym ýerine ýetip bermekçi. Mümkin ikaýdym ýygydarlykda aýdyp berersiň. Mümkin olsa benim yaşdaýda Halip Palamydyň ýerine ýetiren bir mülaýym aýdymlaryndan iki sansyny ýerine ýetip bereli. Birinji aýdymyň ady Lälem diýip atlandyrýar.
Oň ýerden sonam diýen aýdyma geçýär. Onda Mehriban ileşer Türkmen owadynyň biziň ýepeşigimizden owadlar sadaşy natly ýepeşigimizden daşlaşmaň. Bugun Marw vilayatynyň ýaşlarymyzyň söýgüsini adanan aýdymçylarymyzyň biri Batyr Muhammedow özüniň sadanarlar toparlanan ýepeşigimizde ýa-da ýygyderlikde siz üçin iki sany söýgü aýdymy halipalardan ýerine ýetirip berer. Soňra ýepeşigimizi soraw jogap arkaly dowam eder. Diňle diýinjem. Min diýen bahar güllerini ter güllerden beklele aşuğunun vasfın yazar ovadan sen ovadan lele Min diýen bahar güllerini ter güllerden beklele aşuğunun vasfın yazar ovadan sen ovadan lele Kurban lele adına sen yan yanışkın adını min ne dedim Gelgi senim yanımı min derdimin dermanı sen lele Kurban lele adına sen yan yanışkın adını min dedim Gelgi senim yanımı min derdimin dermanı sen lele lele Ter açılan gül çeminnin min aşığını dedinsin Karar tapman min bu yerde derdimin dermanı senlele Ter açılan gül çeminnin min aşığını dedinsin Karar tapman men bu yerde derdimin dermanı senlele Kurban delem adına sen yan yanaşkın adını men ne dedim Gelgi senim yanımı men derdimin dermanı
yan yanaşkın adına beni dedim. Geldi senin yanıma men derdimin dermanı senleler. La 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 la. Neredesin ince bir karagaşın yay sonam, ey permeni bil bil ödüňü gül say sonam, ey permeni bil bil ödüňü gül say sonam. Saçları süngülümsin, oturmak mal saçım çöz, nurlu günüm alıvı asmana ay sonam, nurlu günüm alıvı asmana ay sonam. Ağalkımın garyalı, taştan kara maryalı, mana dünya daryalı, sen olmasan ay sonam, mana dünya daryalı, sen olmasan ay sonam. Saçları süngülümsin, oturmak mal saçın çöz, nurlu günüm alıvı asmana ay sonam, nurlu günüm alıvı asmana ay sonam. Ödilimin gözeli açayın men yüreğimi, aşık balşın seyini karagaşta ay sonam, aşık balşın seyini karagaşta ay sonam. Saçları süngülümsin, oturmak mal saçın çöz, nurlu günüm alıvı asmana ay sonam, nurlu günüm alıvı asmana ay sonam. Mana dünya daryalı, sen olmasan ay sonam, sen olmasan ay sonam, sen olmasan ay sonam. Mehriban ileşer, hormat tomaşaçylar, biz o wagtlar taýlaşyň atly etmişimiz dowam edýäs. Bugün biziň studiýamyzda Batyr Muhammedow sadanarlar topar bilen gepleşigimizde gatnaşyp otyr. Indi Batyr ýene-de soralara geçeli. Gepleşiň dowamyny tapmaçalaram bar, tapmaçalary da geçer. Ýöne indiki berjek soramyz size şeýle. Sunwat ýoluny size üstünlük getiren aýdymam. Şu sorawy Memrat berersiň diýip men edil sorawa jogap öňünden taýýarladym. Dogry aýtsam. Ýöne jogabym juda giňişleýin taýýarladym. Giňişleýin düşünürjek. Hawa. Wagtymyz bar, arkaýyn togluk mansypy düşünürip biler. Bana şu sunwat ýoluny üstünlük getiren aýdym barada aýtsam şu şol aýdym siziň dörüjülüňizde näçinji ýyllar üstünlük getirdi? 2007-nji ýylda. Ol aýdym öz aýdymyňmy ýa halipalan aýdymmy, näçin haçan öwrendiňiz bu aýdym halk aýdym bir giňişleýin düşünürjek diýdiň öýüňiz şuna tolguny otyrdy. Benim şu kamilin çägi ýok diýilýärli. Men diňe bir estrada aýdymyny aýtmak bilen şäklenme. Näýse, dutar saduralyna da saat çalyp aýdym aýtmagy kiçilikden öwrendim. Edil häzirki wagtlarda da ýerine ýetirýärmi dutarda aýdym. Hawa. Edil soralsa halkymyz haýyş etseler hawa ýerine ýetirýär. Biziň gahryman arkadamyz Halipa şähertlik ýolunda giň mümkinçilikler açdy. Hemmämiň bilşimde ýaly şu aýdymçyňam isten aýdymçyňam näme sunwat ýoluny hasam kamilleşmek üçin hökman bir Halipa gerek bolýardy. Indi şu taýda bir aýdyp geçetim bolýar zat
Halipamın Nowat başyň agtygy öden ýa Batyfyň ogly Törene Batyf men birinji halipam dutar taýduranyna maňa aýdym aýtmasa açanmagy öwreden halipam. Näçe ýaşlaryňyzdadyňyz şonu? O wagtlar 14-15 ýaşymdadım. Anna şu wagtlar bir halk aýdymlaryny dutara erketmekligi öwrenip başlan ýyllar bolýardy şeýle. Ondan soň 2007-nji ýylda ýanglan diýarim telewizionda gatnaşmak bagtyma meýesser etdi. Marwol aýat boýunça jemleýiş tapyra geldiňizmi? Hawa. Şonu halipam Törene Batyf bilen haýtaýdym ýerine ýetirdim kam diýip maslahatlaşamda maňa Zühre Tahir desanynyň Zührejan ýaýdymy beýik perdelerde çekilip çekimli edip ýerine ýetirilýän aýdymy halipam Törene Batyf maslahat berdi, şol aýdymy ýerine ýetirdim. Sesine de gelşer diýenler. Hawa, şol aýdymy ýerine ýetirseň emine agdalaram gollar, oturan tomaşaçylarym gollar belki Diýip seň tarapyňda bolar diýip. Hawa, aýdyşy alam näme? Emrat 2007-nji ýylda şo ýylda ýanglan diýarim telewizionda ýurdumyň çaýynda da ýeňçi bolmak bagtym maňa meýesser etdi. Üstünlük siziň tarapyňyzda bolup durdy şo ýyl. Ondan ýanky ýene ala keçmeler, hökman ala keçmelerden biri gahman arkadamyz her şykşyna bella keçýän zatlaryň biri şu täze ýüzleri, täze zihinleri, welayatlardan, etraplardan, galibert owalardan tapyp Esasy zihinler owada döreýär. Hawa, radileşýän, üstüden bilen. Şu täze ýüzleri ýüze çykarmak maksady bilen geçirilýär şu dürüdür bähtäşikler. Menem şu ýanglan diýarim telewizionda ýeňçi bolmamy maňa hasam beren itergisi, lokan kömegi boldy. 2012-nji ýylda maňa Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň talyby bolmak bagtym meýesser etdi. 2017-nji ýylda da üstünlikli tamamlamak bagtym meýesser etdi. Ne şolar ýaly Emrat diýen kaçmy ýaly rehman arkadamyz bir de şolar ýaly mümkinçilik dörüt berýän wagty, bir de şeýle ynam bildirýän wagty. O mümkinçiliklerden peýdalanmalyk asla mümkin näme diýen. Onu size de şu arkadamyň şu aýdymçylara umuman medeniýet sunuwa diýişgärlerine döredip berýän mümkinçiliklerinden ýerlikli peýdalanyp edid arkadamyzy watanymyzy ýyleşlerimizi diňleýijilerine täze aýdymlar bilen begendirýmek galy. Onuň üçin hem näme ýani özüňiz de aýtdyňyz ýergensiz zähmet gerek diýdiňiz. Sunuwa ýoluna täze aýdymlaryňyň hem höwrüniň köp bolmagyny tüýsürekden ardy bolýar. Näme Nowat Halipaň aýdymlaryny diňleýän diýdiňiz. Nowat Halipaň agtygy Törene Batyfdan tälim alym diýdiňiz. Ilkinji halipalarymyzdan biri diýdiňiz. Ýalňyşmasam siz onu saryk ýolundan aýdymlary ýerine ýetirýän bolmaly. Hawa. Mümkin gepleşigimde getirdiňizmi şolar ýaly? Hawa, mümkin olsa başardymdan ýerine ýetirip berin häzir. Oňydan ýene dör meşhur halipalarymyzdan biri. Öwedel Tekaýewiň aýdymlaryndan birini başardymdan ýerine ýetirip berin. Onda gelin mehman ýyleşer gepleşigimde Batyr Muhammedowyň ýerine ýetirmegine şu aýdymlar diňläliň, soňra gepleşigimiz sonra jogap arkaly dowam ederiz.
zahre canım sana Ahrivanım sana hey hey al hey Şuşuptuk barasa pahalı yad günü Sin günümdün ülgünün ileyim Gülüp baktım ağla bahar yad günü Sin günümdün ülgünün ileyim Sin günümdün ülgünün ileyim Gülüm bir berbat çektir meni Sin üçün bağış edip çalyan şu tabi Ne bileyim Allah'ın yürekteki hayali Sen nedin bin ülgün edin ileye Sen nedin bin ülgün edin ileyim Sen nedin bin ülgün edin ileye
Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, owalar sağlaşyny atlypdyşymy dowam edýäs. Batyr, siz öňem gepleşigimizde gatnaşdyňyz. Tapmaçaly sahypamyzdan hem siz habarly. Ne bu gedek gepleşigimizde de ýörüýte dinleýijilerimizin adynyň şahyr dostumyz Kerim Hallina özüňem tanýan Kerim Halli bir näçe bentene barat bolan tapmaçalaryny bize ýollady. Şol tapmaçalara mäler size ýetirmek isleýär. Sen tapmaçalaryň jogabyny tapmaga synaşmaly. Başlaýarmy? Başlaýarmy? Başlaýas. İlkinji tapmaça şeýle. Sesi ýaýlanyň ýadydyr. Sehranyň mehrem gojagy. Şol ýazda baky ýaşadyr. Türkmeniň meşhur gyjagy. Jogap dogry. İkinji bende geçýäs, ikinji tapmaça şeýle. Parahatlyk tarapdary hem sunnatyň sarsmaz nagşy. Agatyny dutar bilen halat eden şükür bagşy. Jogap dogry. Dowam edýäs. Sesi bilbile bäs edip eline saýradyp durjuptar. Altyň ýeriniň awtory ägirt bagşy Sahyjypar. Jogap dogry. Dowam edýäs. Sägin men jogaplandyrýan tapmaçalara bereketli edýäs. Niki 4-nji tapmaça şeýle. Ustad kim? Diýsen asmanam, nury diýip gaýtar 3 gede. Özi bilen bilelikdi, ýürekde ýaşar. Nury meret. Yo, nury meret ede. Täzen okap bereýin. Ustad kim? Diýsen asmanam, nury diýip gaýtar 3 gede. Özi bilen bilelikdi, ýürekde ýaşar. Keçbelek. Jogap dogry. Gol kakanyna goşa tary, goloýuňa gelmez martar. Aşyga näde eder ýary, ýanglanyny milli dutar. Jogap dogry. 5000 ýady başdan soňup 5000 aňlykly kyş geçdi. Asyr aşyp UNESCO-nyň girdi sanawyny kuş depdi. Jogap dogry. Indi Kerim Halliň bu ýollan tapmaçalaryny Batyr sägin men bir söz bilen jogaplandyrma başardy. Biz Batyry näme üstünlüğü arzu edýär, ýene de geljekdi. Indi Kerim Halli şuýun şeýle de Kerim Halli ýalyny dinleýijilerim bar, bize şu ýaýlym arkaly tomaş edip oturan iýleşlerimiz üçin näme ýaýlaydym ýerine ýetirmekçi. Bir şowhun aýdym ýerine ýetirip bererdiň. Başdyna bemra. Siziň gepleşiňiz ýörüýte jany saduralarını çalyp ýerine ýetirilýän gepleşik. Bizim sadanalymyz bilen Ezerelle sadanalarym gepleşike getirdiňiz. Näme ýaýlaydym ýerine ýetip bermekçi? Mümkin bolsaýanky Kerim Halliň tapmaçalarynyň şadyan bolşýaly, gyzykly bolşýaly. Şadyan toýlarda, bayramlarda tans edilip dinlenýän aýdymlardan ýerine ýetip beräýin. Sen ýa-ni 2 sany aýdym ýerlerine diýip paş etýär diýdin. Iýleşlemiz. Başdyna 2 sany aýdym ýerlerine ýerine ýetip beräýin. Muna mehriban iýleşler gepleşmeden daşlaşman gelin Batyr Muhammedowyň ýerine ýetirmegini şowhunly 2 sany aýdyma diň salaly.
saçın olsun atar her yana. Sikel basıp assa yürekti gülüm. Bir de bakan gülüp gel söyün gülüm. Sikel basıp assa yürekti gülüm. Bir de bakan gülüp gel söyün gülüm. Aç yüreğim ulenim kalmasın arma. Şirin canım olsun yanıma kurban. Aç yüreğim ulenim kalmasın arma. Şirin canım olsun yanıma kurban. Bu aşık yüreğimi bul yarım derman. Sallanıp yanıma gel söyün gülüm. Aşık yüreğimi bul yarım derman. Sallanıp yanıma gel söyün gülüm. Açıp aydım sağ olur. Bunun dünyam ağla bahar yağ olur. Tıvırığım topur topur kıyıl olur. Kıyıların içinde sen söyün gülüm. Tıvırığım topur topur kıyıl olur. Kıyıların içinde sen söyün gülüm. Aç yüreğim ulenim kalmasın arma. Şirin canım olsun yanıma kurban. Şirin canım olsun yanıma kurban. Bu aşık yüreğimi bul yarım derman. Sallanıp yanıma gel söyün gülüm. Aşık yüreğimi bul yarım derman. Sallanıp yanıma gel söyün gülüm. Sallanıp yanıma gel söyün gülüm. Şirin canım olsun yanıma kurban. Aç yüreğim ulenim kalmasın arma. Şirin canım olsun yanıma kurban. Bu aşık yüreğimi bul yarım derman. Sallanıp yanıma gel söyün gülüm. Aşık yüreğimi bul yarım derman. Sallanıp yanıma gel söyün gülüm. Sallanıp yanıma gel söyün gülüm. Sallanıp yanıma gel söyün gülüm. Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, biz owalar sağlaşyny atlyplaşymy dowam edýäs. Edil Şuwat Batyr Muhammedowyň ýerine ýetirmegini iksan şowkuny aýdymajany sesledin tarlyk. Indi gepleşigimizi Batyr soraw jogap arkaly dowam edeli. Başladyk. Sorawlar şeýle. Geçmişde bir zady üýtgetmeli bolsa, näme üýtgedirdiň? Hiç zady üýtgetmedim. Sebäbi men beýmurat öz saýlan kärimdenim, öz saýlan durmuşymdanam. Ähli gadananlarymdanam. Hatta kazanıp bilmediklerimdenim razi ve bahtiyar. Umuman ıkbalımdaki her pursat benim için vacip dip basaplayın. Inni yine şeýle soraw size ýüzlenmek isleýär, ona gepleşigimiz ýene de aýdym bilen dowam eder. Öz gowurýan işiň bilen meşhurlanmak üçin iň gerekli zatlar we häsiýetler. Haýsylar diýip bilersiň? Öz gowurýan işime aýdym aýtmak. Onuň bilen meşhurlanmaga gerekli zatlar tutumy ullan tutulýan toýlar. Öz işine ussat sadannalar. Halkyň senden lezzet alýan pursaty midemeýän ses. Şeýle de ýene de bir näçe zatlar. Olardan başga gerekli zat ýokmy? Pikiriňçe. Gerekli zat hasken. Ýöne esasy ikisini aýdaýyn. Nämeler? Birincisi ýankyberleşimi diýäli gaýdusuzlyk. Sungatda gabat delýän üstünlüksiz wakalardanam öz gaýdusuzlygyny bilen alyp çykmak. Umuman sunuğa diýişgärine esasanam türkmen ýigidine gaýdusuzlyk gerek häsiýetlenmeýär. Hökman. Onu size de şeýle häsiýetlen bolmaly.
arzu edýärse gepleşigimizi ýene daýdym bilen dowam edeli. Näýil aýdym ýerine ýetip bermekçi? Yine bir Mülayim Aydın'ın yerine yetip beraber. Söýüp aýdym. Ona gepleşigimize dowam eder. Başla. Mehman ileşler dinleýän diýinjalyňyz. Batyr Muhammedow siz üçin söýüp aýdym ýerine ýetirýär. Seçti elem yüzüne, senin sevgi ister, bak yan gözüne. Cevap ver ediydim men bu sözüme. Haçan sen sevgilim gelecek yanıma. Yürek duyup ilki sensin senim. Yok kalmadı karar ayday benim. Şol fırsatı tüyse oraya yüreğim. Ay kaçan diyerim sana sevgilim. Sen bilen duşuştum balkla meninni. Ertirki durmuşum sen kederinni. Bağladım baltımı balkla geleceğimi. Senin bir menkidine söz verinni. Sen bilen duşuştum balkla meninni. Ertirki durmuşum sen kederinni. Bağladım baltımı balkla geleceğimi. Senin bir menkidine söz verinni. Can bilen söyle, men sana garaşyan geceler köylü. Seni menden başka söylesin beni. Holup yan yanına, hol salabını. Yürek duyup ilki sensin senin. Yok kalmadı karar ayday bileyim. Şol fırsatı tüyse uryar yüreğim. Ayt kaçan diyerim sana sevgilim. Duşuştum bakla meninni. Ertirki durmuşum sen kederinni. Bağladım baltımı bakla geleceğimi. Senin bir menkidine söz verinni. Sen bilen duşuştum bakla meninni. Ertirki durmuşum sen kederinni. Bağladım baltımı bakla geleceğimi. Senin bir menkidine söz verinni. Balkla meninni. Ertirki durmuşum sen kederinni. Bağladım baltımı balkla geleceğimi. Senin bir menkidine söz verinni. Sen bilen duşuştum balkla meninni. Ertirki durmuşum sen kederinni. Bağladım baltımı balkla geleceğimi. Senin bir menkidine söz verinni. Senin bir menkidine söz verinni. Senin bir menkidine söz verinni. Mehman ileşler hormatly tamaşaçylar, biz gepleşigimize dowam edýäs. Ene bugün gepleşigimizde Batyr Muhammedow. Batyr, şu owallar saýlaşan atly gepleşigimiz näme? Täze mewsumi edýär arkadamyzyň tagallasy bilen döredilen Türkmen we tele ýaýlymyzyň şeýle de paýtatymyzyň görküne görk goşup oturan Aşgabat meden diýinjalş merkezi bilen bilelikde taýýarlanyldy. Geçenki mewsumyda, şu mewsumyda bu mewsumy bir geçenki mewsumdan tapawutlykdy bir
Yani özüňiz hem aýtdyňyz durmuşymyzdan, ykbalymyzdan razy hem bagtyar arkadamyň saýasynda şeýle bagtyar günnüň şaýady bolýarsydyňyz. Ine şu ýalgydaky pursatlarymyzdan elbetde biziň bagtyar pursatlarymyz ýatda galjak pursatlar. Ine şular bir arhiwlerimizde saklanyp galar ýaly, ýöre-de dörejilik toparmyz. Arzuwlar depterçesini döretdi. Ine şu gepleşigimizde gelýän aýdymçylar şu arzuwlar depterçemizde öz arzuwlaryny ýazgylar esasyna galar ýalar. Soňra ýa-da süzülen ýadygarly surat ölçür şu gepleşikdäki söhbetli görnüşlerimizi owadan aýdymlanýy. Dis görnüşini şu arzuwlar depterçemizde ýerleşdirirdi. Näme ýyllar geçmek bilen 10 ýyl, 30 ýyl, 50 ýyl geçer. Şu ýyllardan soňra mine şu günki bir bagtyar pursatlarymyz hemişelik bize şu günler ýatda durýar. Arzuwlar depterçemizde şu maksat bilen döretdik. Näder sizden hem haýyş edýät bir mümkin bolsa arzuwlar depterçemizde bir arzuwlaryňyzy ýerleşdirseňiz, soňra Aşgabat Medeni Diýinçiliş Merkezining adyndan sowgatlar bar. Ol sowgadam size gowşurmak isleýäs. Batyr köp sağ bol. Arzuwlaryň üçin. Ýyllar geçmek bilen siziň hem arzuwlaryňyz biziň arzuwlar depterçemizde ýadygarlyk galar. Belki. Neri Aşgabat Medeni Diýinçiliş Merkezining adyndan öýüňizde bir diýwaryňyzy bezäp hemişe seýredeňde o wagtlar saatlaşyň atly gepleşiginden sowgat diýip ýatyryp durjagyna şu sowgadan size gowşurýar. Aşgabat Medeni Diýinçiliş Merkezining adyndan inni sizden bir haýyş bar. Bir garşy bolmasaň ýadygarlyk surata da düşeli. Başdyna. Ene surata da düşdük. Inni ýene de çakylyk bar. Näder gepleşikden soň ýöre-de sadanlar bilen paýtagtymyzyň görküne görk goşup oturan Aşgabat seýilgähine ýerleşýän Aşgabat Medeni Diýinçiliş Merkezining adyndan çakylyk bar. Olar bize garaşyp oturýarlar, ýazgyn diýiners. Şo ýerigem naharlanmagy tutuş sadyny ýekdirilen bile gideriz. Garşy bolmasaň. Juda ýerine düşerim kadiýan. Onda bilader gepleşikden soň näme Aşgabat Medeni Diýinçiliş Merkezine naharlanmagy ders. Ýene gepleşigem ahyrlady. Gepleşigiň ahyrky pursatlaryny da ýa-da biz ýene de sadyny ýekdilermede sag bolsun aýdýas. O aýdym aýtdyňyz, saat çallyňyz Marwol aýatyndan elbeden gepleşigimizde gatnaşyp owadan aýdymlar dinleýijilere ýetirdiňiz, olara lezzet berdiňiz. Ýene bir ýoly dörejilik toparyňyzda ulu üstünlükler arzuwlaýas, maşgalaňyz abat bolsun, arsal döwlet ýar bolsun, gahrman arkadamyzyň badalga beren Türkmenistan rowaşlygyň watany bilen ajaýyp ýyllady. Her bir etjek işleriniz rowaşlyga betsenmegine arzuwlaýas. Sağ ol Bemra. Ýene de şu pursatdan peýdalanyp bizem sungatymyzyň, medeniýetimiziň hak kowanlary, mehriban, gahrman arkadamyza biz sunuwady işgärler üçin, aýdymçy sadanlar üçin, ulul mümkinçilikler döret berýän üçin köp sag bolsun aýdýas. Goý mehriban prezidentimiziň hormatly arkadamyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun. İl ýurt bähwetli tutýan tutumly işleri elmedama rowaşlyklara besledi. Köp sag bol Batyr arzuwlaryň hasyl bolsun. Size de arkadamyzyň saýasynda lezzetli owadan aýdymlaňyzyň hem feweriniň köp bolmagyny tüýsüremeden arzuwlaýas. Indi adat boýunça gepleşigimiziň jeme Edil arkadamyzyň beýik üstünliklerini, watanymyzyň gözelligini wasbedýän ajaýyp aýdymlar bilen jemlenilýär. Şeýle aýdymlar getirdiňizmi? Hökma. Aýdym gady, täze dören aýdymmy? Owa. Aýdym gady watanym diýip atlandyrylýar. Şol aýdymda watan mukaddesligi, watana bolan söýgi, ähleti jemlenen, hemmemden bilýär beýümra duýulan iň beýik söýgi, söýgüleň içinde de iň beýik söýgi ýene taňa watanyňa bolan söýgi. Şoň üçin hem
gepleşgen bir watanymyz wasbediýan aýdym bilen jemläýli. Onda mehriban ýeşler bidadyr gepleşigimizde Batyr Muhammedowyň ýerine ýetirjek şu ata watanymyzy, jan watanymyzy Türkmenistanyň taryhyny ýetirjek owadan aýdym bilen gepleşigimiz jemleýär. Biz gepleşigimiziň ahyryny ýene bir ýola gahrman arkadamyzy köp sag bolsunlarymyzy aýdýas. Edýär arkadamyz näme bide şeýle bir owadan sahnalary, studiolary gurnap şu gepleşigiň üstüne näme ýurdumyzda tanalýan zihinleri ýüze çykarmaga bize edýär arkadamyz uly mümkinçilikleri öwredip berýär. Şoň üçin biz tüýsüremizden gahrman arkadamyza alkyşlar aýdýas. Mehriban arkadamyzyň ömrüne ömür bolsun, jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri mundan ýa-da uly rowaçlary wesenmeginem tüýsüremizden arzuwlaýar. Şeýle ýaşy arzuwlar bilen Batyr Muhammedowyň ýerine ýetirjek şu joşuny aýdym bilen gepleşigimizi jemleýär. Ýöne biz siz bilen uzak wagtlyk sagawlaşmyzda ýene-de alajak bir hepdeden türkmen owadyny şu wagt owalar sadaşyny atýapdyşymyza görüşýänse hoş wagtyňyz. Hem ağda bir halkım var, aýylyly baýdagym var, Urhandan gaýdanım var, parasatly arkadalym, hem ağda bir halkım var.